15-nji bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirin Hujjatullahul Baliganyň 1-nji jildi 35-nji saffasynda istimdad-ı awliyanyň gurruny gelýär diýip aýdan sowtysynyň jogabyasy. Telegramyňa ýerdim de şu 35-nji sefede şol tesarrufatlarynyň barlygyny ýa-ni awliyalaryň ýaşy adamlaryň şeýle şu okuyan aýatynyň depejiginde bardy şu aýaty gördüm diýe onu görmän bolýardy ýoksam şol üsüjiginde bar şu. Ýa-ni şu ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما أتاهم الله من فضله نشان ön yanında bar. فإذا مات انقطعت العلاقات bir adam ölse alaqaları dünyadan kesilip ورجع إلى مزاجه öz asıl kurulmuşuna mizacına gaydiye فلاحق بالملائكة periştelere birgip ve sara minhum beynim perişte yanı bolýar. Ve ulhimeke ilhamihim perişteler yanaklarının yüreğine ilham gelýär. Ve sağa fîme yasavne fihi periştelerin ediyen işlerini ediye. Hadiste de var. Ra'ytu Cafer ibn Abi Talib meleken yatiru fil cenne ma'al melaiketi bi cenahayn. Cafer ibn Abi Talib'i vardım. Beýiştiň içinde uçýa perişte bolup beýleki perişteler bilen iki ganet bilen diýipdir de Peygamber aleyhissalatu vesselam. Ve rubama iştagala haulay bi alay kelimetillah. Şula bäzi wagtda da alay kelimetillah diýen jihada da şirket ediyor. Bu kan tarihlerde gelýär de Peygamber aleyhisselam gördüm cihat meydanında, Ebu Bekir Ömer gördüm diýerler. Ve nasr hizbillah o dini mücahitlere kömek berýär. Rubama kana lahum lammat khairin bi ibn adam ya bir ýaxşy zatlar getirýär. Şunu ýanyk diýip şoň ýerinden gelýär we la tahsabannallazina qutilu. Şu aýany görýär-de defesini görmedim diýdi. Hamidan we musalliyan hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirler seniň bol aýtýan gepiňden istimdad awliya sabit bolmaýar. Nämçiniki bul jaýda Hazrat Şawulillah Muhaddis Dehlawi rahimahullah istimdadyň bahs we gurruny eden ýok. Aýtýar bes wagtyky insan wefat etse alaqalar munqati bolýar. Horju etýär öz mizagyna bes lahyk bolýar periştelere we aýlanýar şol perişteler şekilli. Hormatly ahundada bul ibaratdan ma'lum we belli bolýan zat keramatdyr ne istimdad. Hujjatullahul Baliganyň 1-nji jildi 35-nji sappasynyň awwalyndan ahyryna çelle okap we mutala edip görseň istimdadyň gurruny ýok. Hormatly ahundada özüň 35 kitapdan istimdad awliya sabit bolýar diýip ýazan hatyny bir şagirdiň maňa uzatdy. Men ona aýtdym. Şol kitaplardan birini men sana nişandahy edeýin. Meselen Hujjatullahul Baliganyň 1-nji jildi 35-nji saffasynda istimdad awliyanyň gurruny ýok diýdim. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله şol ayatdan ahundadanyň özi istinbat we ijtihad etýändir diýip aýdanymdan soň şol sowtyny şol şagirdiň maňa ýollady. Hormatly ahundada bul okyan ibaratyňdan istimdad awliya sabit bolmaýar, fakat şol ayatdan istinbat edamasaň we halanki Şawulillah Muhaddis Dehlawi rahimahullah kabrda ýatan awliyaullahlardan hajat talap etmekni najaiz we narwa we nadurus karar berip durmana eşit. كل من ذهب إلى بلدة أجمير أو إلى قبر سالار مسعود أو ما ضاحاها لأجل حاجة يطلبها فإنه إثما أكبر من القتل والزنا أليس مثله إلا مثل من كان يعبد المصنوعات أو مثل من كان يأتي اللات والعزى التفهيمات الإلهية kilenci jildi 45-nji sappa. Her ol adamy köz hajatyny talap etmek üçin Ijmir şerif Hazrat Hoja Ijmiriň mazaryna ya Seyyid Salar Mesud ya şekli büzrükwarlaryň mazaratlaryna baryp hajat talap etmek besbişek şol iş köp ketde günadyr. Adam öldürenden wezina edenden däl onuň misaly meger mesnuatlarga wala tuzaga ibadet edip baryp öz hajatlaryny dilýän şekilli. Görseň ahundada Şawulillah
Muhaddis Dihlevi rahmetullahi aleyh kabrda yatan mürdelerden hajat talep etmekni günahkarlyk karar beripdir. Sen bolsa Hazrat Şah Velillah Muhaddis Dihlevi rahimahullah'nın kitabı Hujjatullahul Baliga'nın 35-nji saffasynda istimdad awliya bar diýip merdimleri iştibah we ýanglışga taşlap dursun. Şul iş pisendide amal däldir. Hormatly ahundada bar zady bar diýip aýt, ýok zady ýok diýip aýt. Musanniflaryň ibaratlaryny çeppe tewjih etme. Musanniflaryň hakyna hyýanat etmek hesap bolar. Hormatly ahundada sen merdimleri iştiba taşlamanyny goý. Sen istimdat diýip şuruw etýorsun, keramatda hatm etýorsun. Yani istimdat diýip duran zadyň mutala edip görülse keramat bolýar. Şol jähetli aýtýan men saňa merdimni iştiba we ýanglışga taşlama. Bul iş bir alim at götüren insanga ýaşy däldir. Sen mundan elçek we minallahi tawfik.